neme var ha? Donda, ekran donda. Anasını satayım ya. Gelsene ta Näme oldu? da. O efira takıyım ne mi? TikTok dondu yani hiç ile knopkalar da attık. Dine sesini geliyor. Bollu menne işad ekranı işad işlen o. Atak ediyorlar vatandaşlar. Açtırın näme kadar kanız sowudunuz, like'lanız va bolsa galsın, efiram galsın. Na barot nemede galsın şol keşfete de düşür ya. Ataka ediyorlar haramladılar o ekranda dondurdular ha. Yani Aydağım ha, bular var ha. Gördüler de ara hemmekinin bir ve pagaramı yani zadet yani şonun üçün şey edip gelip zadet diyorlar. Ağam, mene bilemok. Bul var ha, bu zat izi gutormaya bu zatların. Bu zatların izi gutormayar. Alişer var, Abdullah var. Beyleki adamlar alıp başlarlar. Türkiye'de, Rossiyada bolyan. Bulum göz korkulma üçün ediyorlar esasana. Mehriman vatandaşlar, bizim size bir daha da deyin. Şu Alişer'le Abdullah'ın alsalar Türkmenistan akitseler var ha. Şoların erkeklik namusunu degerler, zar ederler. Hiç birinizin başına gelmeyin istemeyen zattınız gelir. Olaram birinin çağası, olaram birinin oğlu, atası, düşüyanın mı? Gayrat edin. Şu haramzadılara karşı da var size ayağa alalım mehriban vatandaşlar. Birleşelim ayağa alalım. Birleşelim ayağa alalım mehriban vatandaşlar. Yeter uzo, yeter uzo, çekin de adımız, yeter uzo. Halkın ayağa almağı sebep gerek, başka sebep gerek gel bize. Näçe yetki vermeli biz? Näçe kıyınlar, cepalılar bize garaşyar. Görün ha, görün. Dünya var yani, Türkmenistan var yani. Dünyadan hamala svязын yitiren yalar Türkmenistan devleti. Olam haramzada atalı oğul oturan üçün. İki tane haramzada yurdu kelleri. Oğla tam. Kakası bir kançito. Bir gayrat haramzada. Şu zatları, şuları ayırmasak bolanok. Doğuncuklarım, gul bolup yaşap ber. Adam spisikta adamız sanımız yok. Näde kösönüp berse o yurttaşına görün ha. Sizin üçün çıkıp böyle şul olanlar o Alişer Abdullah ayalı görülü yatı bilen o giycelerini çağası da görün iyi içerin derler şolar bu kurdonu çürüm geçende olarım. Siz için çıktı Alişer'e bir pul verdi mi çıktı gurledi. Böyle ayırda pul üçün etse bilýän mi belki käbir opozisyonerler var. Olar bir grant üçün ediyorlar. Alişer'e bir adam şu wagt içinde men sana pul verdim çıkış eden üçün dip aydyp biler mi? Hiç kim aydyp bilmez. Abdullah da şol ýalar. O Abdullah'nın giden problemi näli kynçylyklar başga algatýarlar. Şu onları nitaranok mu? Türkiye'de yaşap gören iyileştirmede seslenýän mehriban adamlar. Olaryň bu biriniň çağalary gayrat edin dawaýçy hemme bir ragan hemme diýek moş hemme protest edelim bir gün aýdyp ýörüýte. Sen aňarda etseň men berde etsim. Dawaýçy agam hemmemiz men diňe men etmeler onu senim etmeler hemmemiz etmeler agam şonu. Niwjeli Alişer gowuryň lokmay Abdullah'ny gowuryň lokmay hiç gowunyňyz ýokmy şolarda bir ýüregiňizin näde geçýär şu zatlar olaryň tutulanyny da eden hiç bir wyjdanyňyz ýüregiňiz jinkeden okmay mehriban adamlar. Ha? Jinkeden okmy ýüregiňiz? O derece wyjdan zorlukmy bize? Hani biziň müslümançylygymyz? Hani bizim musulmançılığımız, hani bizim adamçılığımız? Müslüman adam vicdanlı adam. Müslüman adam rehindarlı adam. Elde biz biri Türkiye'de şol neme var ha? Näme haýsy göçüdary da şoň tutulýan ýeriniň ady şoň aýdynsan adamlar. Ankara'da. Men videoda goýupdum bir mutlaýar göreýin. Şu taýda dinleýän watandaşlar şu taýda şolaň öz aýdyn zatlary bar. Гражданин Туркменистана, проживающий в Турции, объявляю голодовку как знак протеста против несправедливого задержания меня
и в попытке отправить меня в Туркменистан, где меня ожидает мучительная смерть в Туркменистане. Я отказываюсь от какой-либо пищи и воды, пока моя ситуация не разрешится справедливым образом. Я надеюсь, что власти Турции рассмотрят мой вопрос и справедливо рассмотрят мою ситуацию, так как при отправке в Туркменистан мне грозят pытки и смерть. Men Abdullah Urusov, Türkmenistan vatandaşı, Türkiye'de yaşayan, yani bir kanun töhmet atıp Ankara Akyurt gönderme merkezinde menşur. Men Türk hükümetinden menin işimi adaletli çözmeyi talep edeceğim. Men şöyle açlık Galadovka ilan edeceğim. Eğer de men Türkmenistan'a barsam, beni adaletli tut, beni bir kanun öldürür. Onun için men açlık ilan edeceğim. Ankara Akyurt dedi vatandaşlar. Ankara Akyurt Göç İdaresi. Geri gönderme. Merkez mi Akyurt? Video Ankara çektim. Video çektim. Türk diline. Türk diline video çektim. Şota girin, paylaşın, komentarı yazın, etiketleyen kim bar bolsa TikTok'ta da hatta gayret edin, YouTube'da da koyacak inşallah. Davayçı Nurağa davay ağam protest edeli. Bizi açlık grev edelim mi? Ne edeli ağam? Bolmasa bize mi açlık grev edeli? Online efir açıp New York'ta Times Davay. Square'da açlık grev etmeli mi? Ne etmeli ağam? Grev edeli mi? Başladı mı açlık grevi? Bilim edelim onu açlık grevine başlayalım vatandaşlar. Davay bilim edelim dispütünden. Türkiye'deki oğlanlar kardeşlerimiz yani naharimen aç tutu o Türkler kim bilir düğünden ver yemek yemiyorlar belki. O zaman biz de başlayalım açlık grevine. Herkes yapalım hatta. Yani vatandaşlar yapalım. Uçkun diyara iskra. Artık herkes yapalım. Yani bunu burada edelim vatandaşlar. Bu başka türlü olmayacak yani. O zaman biz de açlık grevine başlayalım. Yani Türkiye'deki yani en sonunda hani açlıktan şu tayda 6 gün 7 gün bir hafta doklamız guğrap ölecek olup yatsak beğenin hükümetleri o Tayyip Beyler çıkıştırırlar. Afadadım oğlum. Yetmezler. Öyle efsane bırak bunların vicdanlarına kalsın yani. Bırak Avrupa'nın, Amerika'nın, Türkiye'nin vicdanlarına kalsın yani o zaman. O zaman açlık grevi ilan edelim arkadaşlar. Hep beraber biz de. Arkadaşlara bu şekilde biz de destek olalım. Madem böyle bunlar bırakmayacaklar belli ki. Zaten Alişer'in yarın kimlik evrağı da süresi bitiyormuş. O da çok manidar yani. Şimdi tam evrağının bitmesi üzerine 3 gün kala yakalanması. Yani ne yapmaya çalışıyorlarsa suçlu, bak onların başına gelebilecek her şeyden suçlu Türkiye hükümeti sorumludur. Bak o Erdoğan hükümeti tek adam rejimi sorumludur. Yani bunu sağa aması maması yok. Sonuçta onlar senin elinde. Senin elindeki vatandaş. Sen onlar açlık grevi yaptıysa da ölürse de her şeyinden de sorumlu olan Erdoğan'dır. Bitti. Erdoğan yapıyor bunu. Başka kimse yapmıyor. Çünkü bunu nereden diyorum ben? Bak 25 kişi ben İstanbul'da 25'lik listeyi bizim avukat gidiyor İstanbul Valiliğinden soruyor. Diyor ki bu hayırdır ya diyor Türkmenlere karşı kendi ülkesi için savaşanlara karşı niye bu kadar böyle uygulanıyor bunu gönderme gibi böyle. Avukat soruyor. O da çözebileceğimiz Nur ağa, Dongyang sen ağam, Dongyang. Sesin gelen ok. Nur ağa. Eşteyen mi Nur ağa? be. Sere de ağam. Eşteyen mi? Men ağam. Suat neyli Suat normal. Bir açayın. Şu an govi. Ay yine Dongyang. Suat govu mu? Olmasa men açayın. Şu an govi. Olmasa men açayın efiri. Brother men Wi-Fi'm da burada atmam ka bir mut gör.
Yok. Neme telefonumun internetine geçtim. Şu at normal mı? Şu at normal mı geliyor? Ataka var vatandaşlar. Yanam şoň üçin yapıldı da. Yanam şoň üçin yapıldı da. Ataka var. Bak bu İstanbul valisinden bizim avukat sorduğunda bu 25 kişilik liste var. Listenin başında da benim ismim yazıyor. Nur Muhammed Annayev ve diğerleri diye yazıyor. Bak o liste de var bende. Bak çantamda var, gösterebilirim. Bunu diyor nereden çıkarıyorlar bunu diyor Türkmenistanlılara karşı böyle. Bu diyor vali diyor bak İstanbul valisi, vali mi vali yardımcısı mı artık o diyor. Diyor ki bu diyor çok yüksekten yukarıdan gelen bir şey diyor ve bizim buna diyor bir şey yapamayız diyor. Bunu çözmek istiyorsan diyor ya Süleyman Soylu'ya çıkacaksın ya da Erdoğan'a diyor. Bak bu ikisine çıkacaksın diyor. Yani Süleyman Soylu'yla Erdoğan 25 kişilik listenin yakalanıp Türkmenistan'a deport edilmesi, geri gönderilmesi diye karar çıkartıyorlar. Demek istediğim bu işin asıl sorumlusu İçişleri Bakanı, o zaten hiç kimse böyle pitikleten peşka Erdoğan'dır yani. Bak Türkmenlere karşı uygulanan şeyin sorumlusu gene de Erdoğan. Yani Erdoğan bilmiyor mu kardeşim ya? Biliyor, her şeyi biliyor. Yani karşı tarafa yaptırım uygulamak için mi yapıyor? Ya Güney Kıbrıs sorunun da varsa ya da azatlığa çıkıptır merkeze A diye turuna getiriyor kurban ol şu at. Bu Kazakistan'la, bu Özbekistan'la. Bir de belli ki bu hoşuna gitmiyor Erdoğan'ın. Belli ki bu onun hoşuna gitmiyor. Gitmeyince onu cezalandırmak için bizim aktivistleri kullanıyor. Alçaklar. Alçaklar. Bu kadar da alçaksınız yani. Gerçekten alçaksınız. Ya bu arkadaşlar sizinle uğraşmıyor ki. Bak sizi bunları mecbur söylemeye mecbur bırakıyorsunuz sonra. Biz de böyle konuşmak istemeyiz ama mecbur konuşuyoruz size karşı. Çünkü biz de arkadaşlarımızı seviyoruz yani. Ya savaş başladığı zaman diyor, savaşın diyor kazanan olmaz diyor. Herkes kaybeder diyor. Bu böyledir yani. Başlatıyorsunuz bir şeyleri durup dururken. Ya bugüne bugün Türkiye Cumhuriyeti'nin bak Erdoğan'ın bugüne bugün bir tane despot yönetim Türkmenbaşı'ya, Gurbanguli'ye, Türkmenistan'a bir şey dediği olmamıştır arkadaşlar. Despot yönetim Gurbanguli'ye karşı bir şey söylememiştir. O kadar zulüm yapmıştır. O kadar insanlık dışı uygulamaları yapmıştır. Ama bugüne bugün çıkıp ey İsrail, ey Amerika diyen Erdoğan Türkmenistan'a karşı bir tane lafı olmamıştır. Ya Kuzey Kıbrıs'ı sattı. Kendi Türklerinizi sattı. Gene konuşmadınız ya. Geliyorsunuz bizim aktivistleri yakalıyorsunuz. Yine alçaksınız ya. Ya ben anlamıyorum. O sizi satıyor. Siz geliyorsunuz ona karşı savaşanları yakalıyorsunuz. Alçaksınız ya. Bu kadar alçaksınız yani. Belden aşağı vuran alçaksınız siz. Ya gücün mü yetmiyor ya Türkmenistan'a bir demeye? Hükümetine. Diyemiyorsunuz değil mi? Kışınız yemiyor değil mi? Vay be Gurbanguli'yi tebrik etmek lazım ya. Harbiden maşallahı var bu konuda yani. Erdoğan'ı bile ayağına dizine getirmiş yani. Erdoğan'ı bile dizine getirmiş. Vay maşallah. Gurbanguli'nin elini sıkmak lazım gerçekten bu konuda. Yani önüne gelene ey İsrail, ey Amerika diyen Erdoğan ne oldu? Pısırık bugünkü gün. Bırakamıyorsun değil mi? Bir şey diyemiyorsun ona karşı. Fakirler. Para düşkünü fakirler. Fakirsiniz lan. Türkiye'de adam akıllı bir tane memur yok ya. Hepiniz satılıksınız ya. Bir tane memurunuz yok ya. Avukatı da satılık, mahkemesi de satılık, savcısı da satılık. Hepiniz satılıksınız. Satılık fahişeden hiçbir farkınız yok. Bak ben bunları söylüyorum lan. Gel al Hollanda'dayım. Alıyorsan. Fahişesiniz siz. Bize dişiniz geçmiyor. Gidiyorsunuz Türkiye'de Alişehir'de Abdullah'da ne çağrışlar ettiler, ne davet ettiler. Gayratınız bağ olsa bize deyinsene. Bize edip bilen adamız var mı? Bize edip bilen mi burada? Yani. Kaldı ki onlar Türkiye'nin siyasetine karışmadılar bile ya. Bak burnunun üstünde, gözünün üstünde kaşın var demedi ya. Hiçbir şey demedi. Yani bırak diğer anormal bir çağrış da yapmadılar. Bir şeye katılmadılar da ne oldu? Yani sebep ne şimdi? Ha? Yani
Elle tutulur bir suçu yok çocukların ya. Elle tutulur bir suç yok yani ortada. Kaç tane suç isnat etmişler. Neyle günahlar üstüne yükleyeler diydin Talip? Bir giden bolar olsa. Bilem okşa birine jaytdy da şu Alişer'in ayaly diye suç zatları var dedi, prestüpleniya var dedi. Menim Alişer näme etdi prestüpleniya bolar ýalak. Ol bilýän hiç gelip çağrışlar etmedi. Diňi kritika. Yani sadece G82 kod. G82 artık ne kod ne demekse. Yani büyük ihtimalle Türkiye'nin milli güvenliğine zarar veriyor. Ya Türkiye'nin milli güvenliğine İstanbul'da 3 milyon kişi ayaklandı ya. Onlar verememiş de 2 tane aktivist mi veriyor ya? Saçmalamayın ya. Bu kadar saçma şeyler uydurmayın ya. Ya 3 milyon kişi İstanbul'da ayaklandı. Onlar güvenliğine sorun oluşturmadı da. Ekrem İmamoğlu'nu sen aldın içeri tıktın. Bunun üzerinden İstanbul karıştı. Ankara karıştı. Her yer karıştı. Onlar milli güvenliğe sorun olmadı da 2 tane aktivist yani. Hadi ya. Hadi canım oradan ya. At yalanı uydur artık inanırlarsa yani. Allah'ın belası. Bir bitmediniz oğlum ya. Bir ölmediniz. Erdoğan ölmeni istiyorum ya. Allah'ım inşallah en yakın zamanda canını alsın senin ya. Yemin ediyorum. Ölmeni diliyorum Erdoğan. Sayın Recep Tayyip Erdoğan ölmeni diliyorum inşallah. O yanındaki satılık fahişelerinle beraber cezanızı almanızı istiyorum. İnşallah cehennemde de yanarsınız ya. Cehennem ateşiniz de bol olsun yani inşallah. İnşallah ahiretiniz de cehennem olsun yani. Zaten sizler cennete giderseniz ben sizinle beraber cennete gitmek istemem yani. Sizin gibi şerefsiz orospu çocukları, alçaklarla ben beraber oturmak istemem yani. Sizler cennete gidiyorsanız zaten ben hiç cehennemde yanmaya da razıyım yani. Bu kadar alçak, şeref. Haydi давайте. Adamlar seyredin o. Abdullah Alişer uzak gün efirde oturup her biriniz bilen gürleşip zar edip berin oğlanlar o bolar o. Birazcık bir vicdanına doyanan okmay bir bara bir zat edeling o. Давайте o birliğimizi görkedeling o bir beytmen. Davay ertir kim haysi yurtta bolsa ertir Galadovka başlaly. Primoy efirde mene lişne ertir inşallah. Davay Nuraga ertir var mene köçüde yatacak şol olumlar çıkyança. Fircek adyaly portretim yatacak. Allah şayet erde ertir içine çıkmasalar vallahi billahi ertir men Galadovka çıkyan. Başlayan ertir Galadovka başlayan. Bence de yapalım. Benim açlık ilan edeceğim. Bunların şeyine karşı bırak bunu Avrupa hükümeti de bilsin. Ben de artık hükümeti işin içine çekmeye çalışacağım bu şekilde. Yani Avrupa hükümeti de bilsin. Madem öyle ne oluyor, ne yapıyor Erdoğan, ne yapıyor bu arkadaşlar, ne oldu, niye böyle şey oluyor? Bir de sizden edecek ricam var arkadaşlar, Türkmenler bak sizden edecek ricam var. Nerede görürseniz Erdoğan'ı öven, Erdoğan'ı şey yapan videoların altına yazın. Erdoğan diktatördür. Defolun. Erdoğan diktatördür. İşte ne bileyim Türkmenistan'ın maşasıdır. Türkmenistan'ın köpeğidir. Yazın altına. Yazın. Her yere yazın. YouTube'larda, Twitter'larda, Instagram'larda, TikTok'larda nerede Erdoğan övücü videolar görürseniz altına bunun gibi şeylerden doldurun arkadaşlar. Madem bu kadar sizinle de uğraşacağız lan. Hadi bakalım sizinle de uğraşalım. Yeter artık ya anasını satayım. Yani şu bugün zaten desteğinizi görmedik de Türkmenistan halkı ortada. Milyona yakın insan senin ülkende. Bunun sorumlusu da Gurbanguly. Buna karşı bir gün bir tane laf etmedi. Bir çift lafın olmadı. Desteğini zaten görmedik de bir de köstek olmaya başladın. Ya artık seninle de savaşmak arz oldu yani. Orospu çocukları. Harbiden Erdoğan sen orospu çocuğusun ya. Senin bakanların da orospu çocuğu. Senin mahkemedeki o hakimlerin de savcıların da yani. Milli istihbaratın da elemanlar. Hepiniz şerefsizler. Bak bunu söylüyorum lan. Gelin beni alın lan madem gücünüz yetiyorsa. Size karşı laf söylemeyeni alıp içeri tıkıyorsunuz ya. Bana da bunu söylemek farz oldu yani. Size karşı hiçbir şeye karışmayan insanlarız ya. Biz kendi halimizde, kendi memleketimizle uğraşıyoruz. Niye bizimle uğraşıyorsunuz ya? Fahişeler. Para ver, götür orospuyu sik. Siz de aynısınız yani. Parayı verdiler size tabii Türkmenistan. Siz de onların düdüğünü çalıyorsunuz şimdi. Fahişe bir sürü. Muz Cumhuriyeti lan orası. Kabile devleti o. Mahkemede yok, takipte yok. Nuraga Ferhat şu vaqt 850 tane adam oturuyor.
Anasını siktiğini. Halka urama şoňa jaň edin. İngilizce bir tanşygy bar bolsa, ýani oturumda jaň edin, aýdyň şo taýda biziň aktivistlerimiz tutuldy diýin. Abdullah Rusif bilen Alisher Sahat. Human Rights Watch var. Cenevada var. New York'ta jaň edip bilmediňiz Cenevada ka jaň edin. Şolara haýyş edin. Aýdyň. Bizine nerede diýip biziň aktivistlerimiz tutuldy. Birleşen Milletler Guramasyna jaň edin. Davaýçy uje bir herekete geçelim. Yeter uje o, yeter. Farhady öldürdülermi, diýirmi, habar yok. Beýleki oglanlar var. Halamasam olaram näme bolsa da watan üçin dar eden adamlar içinde bar halamaýanym. Ýöne o diýmek däler ki, olaram öldürmeli, izah etmeli ýa-da adalatly şekilde Türkmenistanyň içinde saklanyp otyrlar. Abdullah bilen Alisher näme garaşýany belli däler Türkmenistanda. Siz özüňiz gowy bilýärsiňiz, bu rejimiň näme edip bilýänini özüňiz gowy bilýäňiz. Hökümet, halky bilen hökümetdir. Biz istesek hökümeti bir güne çalışyp biler. Biz hökümet bize işleýär, biz olary işleýärmiz. Hökümet biziň interesimizi öňe çykarmaly. Düşünýäňizmi? Biz näme istesek şonu etmeli. O ýöne olar öz isleýän edip otyrlar. Gyýyny getirdi. O ogluny goýdy, gyýyny getirdi, ertir aktyny getirer. Näme o Türkmenistan olaryň mellegimi? Näme üçin biz şu zatlara ýol berýäs? Dawaýçy ayaga alalyň mehriban vatandaşlar. Yetmedimi çeken cepamız? Çeken kıyınçılıklarımız. Alisher'in ayalı 2 gün ömer yatan ok. Nakaramayan oklar, köfenip böyürler şolar. Men pastayanla habarlaşyan, zat etdiyen. Dawaýçy de hemme gelsinler diye, goşulsunlar diye, goşulun diye bir zattır edin diye. Beýleki aktivistlerim, näme üçin kısaça beýlekiler efir açan ok, zat eden ok Nuraga. Başka wagtda efir açýarlar, zat etýärler. He? Bravo. Näme üçin eden ok Nuraga? Bilemok näme üçin eden oklar distribüsiýonda. Kim azatdagy açan ok mu içil efir? Yok, azat Haypaýew açan ok. Kakımrat Hıdyrfa başka wagt açýar etdiýär. Hiç bir aklını ne? Sahatov we Abdullah näme olary priznawać eden okmy? Näme düşünemok? Projebi lewaply diýip öz lewaplylar dämi ol Alisher? Olar lewap topor zat diýip özüň bilýän olar. Gowurýarlar ilişlerini. Bu görsünler o ziýany yok. Näme üçin açan oklar efir eden oklar? Hatta maňa Açsınlar da. bak dagy açyp oturup näme diýipdirler, ay bu lewaplylara garşy, näme garşy, Alisher'e garşy görüşip oturan. Biz şu wagt serede oturýar bolan. Hani nerede o? Nerede? Görüp oturanlar Öyle ora utanmalar mı? oturanlar, Açın agitasyon. efir oturunlar. Bize gerek geredin ol. Her birimiziň esasy maksat dämi? Görýär bilýän efirleri. Açyň ha, edin bir zatlar. Näme hökman çyryp aýtdyryp etmelimi? Heh. Her kimim jaňam etýär, pulum ýygnaýar, ol başga efir için. Adamlary da edin, çağrışlar edin. Dawaýçy uje näme ho? Boljak zat bolandan soňra näme ertir soň alyp giderler? Ay bolýa. Ay eýle beýle zat diýip oturarsyňyz ha. Edin ay efirler edin ho. Näme üçin edemiz ok ha? Hakykatdan kim halk üçin, watan üçin görüşýär? Şu günlerde bir bolýanlar. Şonu ýatdan çykarmaň. Bilýän meni şu wagt haýan dersiň aýtýan söz üçin ýöne aýtýan sözüm ýüregiňde çink edip urýandyr wara. Çünki ajy sözler hakikat ajy bolsa gerek. Men aga bir düşünüyorum o hikaye var para. Bir efir atacak ha yarış yadılar o var. Yarış yadılar. İyi de galyan yanak bolup. Senin gepini edip seni tankid edip zahir edip şu wagtda ne? Meydan şu wagt. Edin o açık efir edin näme Alisher näme adam dämi ya näme? Üstesine öde hani biz Türkiýede bizine bir tankid edip bilem dok biz bir saat çağırış edip bilem dok men kanundan çıkıp bilem ok diýadiňiz bol seron ýynadan ha diýmek dym oturmak netije däl eken. Ýynajak bolsa ýynaýan eken seronu. Hani diýadiňiz da şonu biz Türkiýede biz näme biz açyň sidem açyň. Nursultan Taganowa näme üçin açyň ok efir? Näme üçin açyň ok? Sığınma da sen naýno. Sen allyk sığınma, sen sığınma başvuruda dälsen, sığınmaň içinde gezip görsiň. Sığınmaň hakkını ver. Näme üçin açyň ok? Bular üçin ýanynda duran ok. Sana gitjek bolýar. Sığınmada. İşleme üçin gelmedin sen. Ekonomik business dälsen. Siyasi. Näme üçin edin ok bugün kun? Görüşen Türkmenistana gitjek bolýar diýip eşitdim bilem o.
Görürsün de wagt sagy Görürse onun vakti gelende görürsün. Vardır demek ki dımmağının bir sebebi. Onun vakti görködür. Bizim yurdun içinden emme zattan havarımız var. Kuşuştan havarımız var yurdun içinden. Bir de gelip duru havarlar, malumatlar. Size markayın oğlum. Bilmeyen yalak gezip görünür. Bilmeyen adamı kendir. Yani vakti gelende aydarsın o zatları. Yani şu vakti belli edip koyun önünüze kellenize. Hayran kalayım oğlum. Bu derece o adamlar yani düğüne çenlere gara propaganda edip gezdiniz. Onu edip gezdiniz. Ay levaplılar sığdıran ok diyecek olup gördünüz. Avo. İnnem gelýäňiz ha öz eginleşimiz tutulýy. O ne alakalı lewaplasy marlasy çykda görüş iň bolmanda şoň üçin görüş. Ona meden oklar. Gelip bara ayaktan asılşyp ýük bolşup gaýtam beter. Aleykümselam. Karaleva, sen blog edeyin ne? Kapı sevginin için. Ertir ondan Galadovka başlaya inşallah. Erde Ertir için olunur çıkmasa mesele ver yani inşallah Ertir men Galadovka başlayan. 100% aytýan özümem New York'ta etjek inşallah. Hökman inşallah Ertir Galadovka başlamaly. Başka çaresi yok. Görülüň hani näme bolar? Näme bolka? Tolatda. Näme şoň ady? Sizin goldagyny göreliň. Namartmysyz ya namart dämi? Sizin üçin çıkıp ama gelip Abdullah ile çeke adamı tutma. Ya Abdullah'ın başına bir zat gelende erde yartı yolla koyýam ortaga diýmek siz namart bolýarmyz. Näme Abdullah adam dämi? Ha, gorkup çıkıp gürlemäne gorkýaňyz Abdullah çıkıp sizin dereňde gürleýär. Näme izne duraňdyk, ha? Daşy bir yana durup bilen o köpiňiz o. Näme utonşsuz adamlar o siz o. Utonanlykmy o adamlar? Alişer bilen Abdullah da näme üçin olar da ütköşkü adam diýen o. Diňe sizin problemalaryňyzy ýurdun içindäki. Yurdun içinde kem problemalar ettiler, aýtdylar ýönesiz hiç gerek olar. Arkasında duraňyz da baýçy, başlaryň näme üçin başlaňdyk? Ertir men Galadovka edýän ýerden içinde ýerde Alişer bilen Abdullah çykmasa, wallahi Ertir efendim nurum. Senem başlayan da Ertir Galadovka. Menem başlayan, menem Ertir bilelikde Galadovka başlaýar watandaşlar goý daşary ýurt Ýewropa hökümetleri Amerika tam goşulmasa da ölüp gidäýärliň laý watandaşlar ýaşap näme ýa tagam eger şoň üçin ölýän bolsak 40 men bir zady bilýän 40 gün öçen näraçyda bilýär eken adam iýmen diňe suçdy 40 gün öçen ýaşap bilýän eken ziyan ýok ýani göz görteli insonuny şu ýatagymda şu taýda o doğduğumuz bu pakka edip insonuny edip ölüp gidäýärse näme ziyan ýok ýani bu fahişeler köpürüktür yani son zamanlarda. Siyasi küntüler, siyasi celepler. Para veriyor mu, anlaşıyorlar yukarıdakiler. Ortada olan halka oluyor zaten hep. Ya bırak o zaman duyarsız olmayalım. Hep beraber madem arkadaşlar açlık ilan etmişler, Galadovka ilan etmişler, biz de yapalım o zaman. Hadi hep beraber yapalım hatta arkadaşlar. Başka da katılanlar varsa eyvallah. Artık yeter ya. Ölürsek de ahiretten artık yani ben zaten bu şekilde ölürsek şehit olacağımızı düşünüyorum. Yani bu şekilde ölüm varsa. Madem öyle o zaman şehitler de ölmezmiş biliyorsunuz. Yani şehitlere öldü demeyin diye. Kur'an'da da geçiyor çok. Şehitlere öldü diýmän olara diye. Olar ölün ok diye. Şoň üçin vatandaşlar madem öyle bu iş seriozny. Artık bu yolla kaybedecek elemanımız, arkadaşımız, dostumuz yok yani bizim. Bizim kaybedecek zaten mezarlıklar doldurdular. Türkmenlerden dolu. Haytını görsem. Şoň üçin rastak şeyle onunla vatandaşlar bilem onu bilelikde devam eder yolu. Ertire çeni görmeýän bolsalar. Ya bular birden sahte suçlar isnad edip hapse tıkacak bolýarlarmy? Garad mikrofon yapacak bolýarlar şolaryň.
Şoların mikrofonlarını yapacak bolýarlar. Yani konuşmasınlar diye. Bak, konuşmak ne kadar önemliymiş görüyor musunuz? Bak, konuşmak ne kadar önemliymiş. Bunun önemini anladınız mı şimdi arkadaşlar? Konuşmak o kadar önemli ki bunlar bu şekilde saldırıyorlar. Konuşmak da konuşmaktan da konuşmaya fark da var yani. Başka da bir sürü konuşanlar var ama görüyorsunuz mu olur o kendi diyen oklar. Bak, bu arkadaşlar demek ki hakkını veriyormuş konuşmanın, efirlerin, yayınların. Madem öyle, garaşalı ertireçenli vatandaşlar. Eğer on yal olsa İngolmanlı Galadof'u ilan edelim. Koyunu Beğer'nin hükümeden, Türkiye'nin hükümeden de hemmesini goş olayım bir. Yani Gallancı hükümeden, Amerika'sam hemmesine goş olayım. Başka da bağ olsa koşulacaklar. Bir kat minnettar olur. Ve bu ortada bütün sosyal medyada Türkiye Erdoğan'a karşı aşağılarına, videolarına yorum yazın. Türkmenistan'ın köpeği, Türkmenistan'ın oyuncağı, Türkmenistan'ın maşası yazın arkadaşlar, yazın. Bırak bunların var ya alçaklarını biz göstere göstere gidelim. Gideceksek de madem. Yeter ya anasını satayım. Biz sizinle uğraşmıyoruz. Siz bizimle niye uğraşıyorsunuz ya? Biz sizinle derdimiz bile yok ki. Türkiye'nin siyasetini bugün konuşmadık ki hiç. Bize ne ya Türkiye'nin sorunlarından, siyasetinden. Ama siz bizimle niye uğraşıyorsunuz? Lan siyasi sığınmaya başvuran insanı niye içeri tıkıyorsun? Hayırdır yani? Senin siyasetine burnunu sokmamış, senin siyasetine bir şey dememiş. Niye onları içeri tıkıyorsun? Belli ki içeriden sipariş var. Fahişe. Para geldi değil mi? Aç köpekler. Kaç milyon dolar aldınız ya? 1 milyon mu? 2 milyon mu? Farkatı kaç milyon dolara sattınız? Ya da kaç 100.000 dolara sattınız? Fahişeler. Harbiden fahişesiniz. Bak, villalarda, lüks villalarda yaşıyor olabilirsiniz ama fahişesiniz. Ben size söyleyeyim. Zengin fahişe. Zengin fahişe olduğunuz için Türkmenistan'ın emirlerini birebir yerine getiriyorsunuz. Başka hiçbir şey değil. Birebir aynen olduğu gibi yapıyorsunuz. Paranın köpekleri. Paranın köpekleri yani. Fahişeler işte. Olabilir yani. Son model Mercedes de biniyor olabilirsiniz ama fahişesiniz. Ben size söyleyeyim. Kravat da takıyor olabilirsiniz. Takım elbise de giyiyor olabilirsiniz ama fahişesiniz. Kravat tasmadır. Kravat o Erdoğan'ın tasması zaten sizin o boynunuzdaki kravat. İstediğini çekiyor zaten. Alçaksınız ya. Haysiyetsiz, namussuz. Ulan bir bakan olur. Ne bileyim Milli İstihbarat'ta çalışırsın. Biraz onurunuz olsun be. Biraz onurlu olun ya. Onurunuz olsun ya. Bu kadar da böyle her dediğine eyvallah demeyin ya. Sizlerden yana VPN'leriniz bloklanıyormuş. Oturun zaten VPN Allah'tan gelen nimettir dinde. Oturun tamam mı? VPN'e de razısınız zaten belli yani. VPN'le internete girmeye bile razısınız. Ya biz niye VPN'le kullanmak zorundayız? Niye Özbekistan, niye Kazakistan YouTube'a, TikTok'a istediği gibi girebiliyordu? Biz niye giremiyoruz demeyin. Ya bu VPN'ler kapanıyor kardeşim. Siz giriyorsunuz bir şey diyorsunuz deyin tamam mı? Koyun kafalılar. Koyun kafalılar. Koyun beyinleri. VPN'de Allah'tan gelen nimettir deyin. Tam aksine. Allah'tan VPN diye bir şey var da onu kullanaraktan giriyorsunuz. Ya zaten olmasa hiç itiraz etmeyeceksiniz yani. Anlasın 2 tane orospu çocuğu atalı oğul geliyor ülkeyi üstünü altını karıştırıyor. Bir sürü cinayet yapıyorlar. Monopol yapıyorlar. Bütün her şey onların kontrolünde. Bütün ticaret, biznes. Bütün 5 vilayeti paylaştılar arkadaşlar. 5 vilayeti Türkmenistan atalı oğul yeğenler paylaştılar. Onun gelirleri cebe giriyor. Cebe. Devlete değil. Cebe giriyor. Cebe. Hala da susuyorsunuz ya. Hala da susuyorsunuz. Ne diyeyim daha yani? Daha ne diyeyim yani? Milyar dolarlar çalınıyor. Milyar, milyon değil. Milyonu geçtik zaten. Milyar dolarlar çalınıyor. Siz hala da susuyorsunuz. 300 dolara, 500 dolara, affedersin 700 dolara onun bunun kıçını götünü süpürüyorsunuz ama gene susuyorsunuz. Gene susuyorsunuz. Yani sürgün gibi çalışıyorsunuz. Sürgünde gibi. 3 yıldan 3 yıla belki evinize gidip geliyorsunuz. Ama hala da susuyorsunuz. Hala da savaşmıyorsunuz. Zaten
ister ezan dinlet, ister çan dinlet diyor ya, eğer celladına aşıksa bir millet hiçbir şey fayda etmez. Ona hiçbir şey. Ne talip kurtarır sizi, ne ben kurtarırım sizi. Siz zaten ancak sürüne sürüne en sonunda ya Kılyos'ta ölürsünüz ya bir başka bir yerde, ama Türkmenistan'a yetmeyen kadar. Türkmenistan'a kavuşamazsınız bile. Yani bu şekilde bu koyun kafa düşünceyle ölür gidersiniz zaten. Hastalanırsınız, bir şey olur. Ay Allah'tandır dersiniz. O min ederler, tamam bitti yani. Bu kadar. Hayatınız bu zaten. Çalışıyorsunuz köle gibi. Sonra da yaşınız daha 50'ye gelmeden bir tane hastalık buluyor sizi. Çünkü ağır şartlarda köle gibi çalışıyorsunuz. Sizin ne sigortanız var, ne bir şeyiniz var, ne insan gibi değeriniz var. Sonra da ölüp gidiyorsunuz. Bitti. Allah'tandır o da. Ha, yapma ya. O Allah'tan değil kardeşim. O sizin salaklığınızdan. Sesiniz çıkarmayanlığımızdan o. Tamam mı? Herkes doğruya doğru, eğriye eğri. Biz sesimiz çıkarmadığımız için ölüyoruz. Anladınız mı? Sesimiz çıkarmadığımız için, her şeye razı olduğumuz için 50 yaşamadan ölüp gidiyoruz. Bak 50. 50 dediğin orta yaş bile değil yani, o kadar. Bak gel Avrupa'ya, 80-90 yaşındalar. Hala bisiklet kullanıyorlar. Spora gidiyorlar. 80-90 yaşındalar. Siz 50 yaşındasınız, 70 gibi gözüküyorsunuz. 30 yaşına geliyorsunuz, 50 gibi gözüküyorsunuz. Ya. Çağlaňyň geleceğini uğurladılar. Çağlaňyň geleceğini uğurladılar. Sizin giçkilik arzuwsuz ýaşap bersiňiz, arzuwsuz. Arzuwuňyzy uğurladylar. Gur ne halasallar sizi. Arzuwuňyz ýok. Kiçijek çağalar diýe ularsak Türkiýe çektiris diýe. Arzuwlara sire çağlaň arzuwuna. Şonu da oturup dursunuz, sesinizi çıkarma, ne görüşýäňiz, ne daat etýäňiz. Menin efirlere çıkmam isliya diýmek. Gurbanguly Berdimuhammediň özü isliya diýmek. Menin maşgalama, menin doğan garnaşlarıma, menin dostlarıma değdiğin şo, yani men yine çıkarkan yaşına. Muňa düşünmek gerekmi yani? 2 koşmak 2 dendir 4. Şunu bilibem, değdiler az naçit. Menin çıkmamı islemeyen adamlar. Gidin de Gurbangulydan soraňa, sen ejen amana degýän maýny ýaňmurşly bolan çekilip gara gitdi bolun. Oňa näme üçin degýän diýip bilmeýän bolsaňyz, inetede. Düşündiňiz? Men ýene ekranlarda. Öläýän öl bilýän bolsaňyz. Tamam. İzinde bir surat çykşany goýsaň, gowurýarlar şu suraty goýsaň. Äder uğur deýinne. Surat. Yedeledip koýarsyn, näme ony? Hökman goýars. Ha ol nememi? Gurbangulyň nemesimi? Uğraşsana daş ol bak. Stringli duran Gurbangulynyň. Karaleva meniň prezidentime degme men prezidentime diýip seňem suratyň geldi maňa. Karaleva. Ine Karaleva sen şu. Ine. Karaleva. Ine. Bulam iki Türk devleti, iki diktatör. Bak. Gurbanguly ile Erdoğan. Anlaşıyorlar ya bu iki sultan, iki padişahımız, âli hazretlerimiz. Nuri, Kendi aralarında. uğrattım Telegram'dan ağam. Etsene. Gayrat etti koysana şu çordu var ha, kan şeytanı. Şeytmen olsa da var ha, şeyle govol ya şeytten var ha. Haramzadalar. Gov etmeli şey dip ettiyen ha, canınız yansın ha, kan şeytalar. Ölü bilýän bolsaňyz var ha, ertire çıkayın inşallah. Vatandaşlar, vallahi inşallah ertire çene erde çıkmasa, ertir Galadowka başlanýa, telewizionyada geler, özür ılgak gelýärler var ha. Özür ılgak gelýärler ananyň. Telewizionyam hemmesine özür gelýär. Amerikada Galadowka bir biletdi Türkmenistanyň iki adamlary. Sizin iň gorkýan dadyňyz bilýän men şu zady. İnşallah ertire çıkayın. Biz endeşlerimizi satmaýas. Alişer'e men aýtdym. Alişer diýdim, Abdullah, menim sizi bilendirin diýdim. Size bir zat edilse menim şu zadyň içindendirin.
Aýtdandyr ne soňa çyny sözümiň ýerine durýandyr. Ediýänem elimden gelýär, pulum jemläp otyryn, gereklere jaňam edip otyryn, hemme zat edip otyryn. Men eňdeşlerimi ýaňylyk goýmaryn. Biz dawa arkadaşlarymyzy satmaýyz anasyny sataýyn. Mara. Yankı meni firme gelip Karaleva var. Men arkadağıma değmen diyen. Ina şu gıydı şu. Ina. Ben sport продолжать в том же духе, брат, так, ти videoda çekip durwa. Inha şey. Eğilip yaşayanlardan ne alam? Eğilip bara öğrentir, eğilip yaşa. Oo, ina. Eğilip yaşayanlar doğancıklarım. Görün ne kim eğilip yaşap verenlere, üstlerin şulara. Şuların bar yerine gitmeyin, şular nerede şular yalanlar, nerede oturuyan varsa oturmayın şuların yanına. Yani. Tanan şuları. Koy şu suradan, koy otursun nam. Oğdan olyar izindeki surat. Yani madem neme siz görýän bolan ağrıňyza çydataňyz, müňeli ýaşaň edýäňizde bizim bolýar ağrıňyza çydataňyz, müňeli ýaşaň. Ya neme döwler ya araba döwler ya tyr döwler, birat döwler aýrywyç. Döwler ta näme bolýan bolsa. Paja bir de mene döwrümaý diýenmi? Alişer bilen Abdullah şu wagt erkekçe men şolar kıskanıyorum açıkçası. Şu an kıskanmaya başladım abi. Onlar şimdi böyle artık gerçekten içerik girip davet edip şular yarak eline naruşluk ben elime naruşluk takılan vakti ayrı bir mutlu hissediyorum açıkçası. Yani naruşluk takyalara yemin ediyorum seviniyorum tam aksine ya. Seviniyorum yani. Hapse mi tıkıyoruz? Tık kardeşim ya. Hiç sıkıntı yok. Ben zaten deportasyonu tutulumdan sonra çıkarımın mefir aslında. Bana bu vız gelir ya. Vız gelir vız gider yani. Hiç sizin o Alişer bilen Abdullah da öyledir eminim. Bak hiç umurunda bile değildir. Siz onu almışsınız, tıkmışsınız. Tamam gerisinde çocukları var, hanımı var. Onları da anlıyoruz. Yani onlar da şimdi kalpleri yumuşaklar. Zaten ağırlık onlara düşüyor. Yani bizim ya şu an benim yanımda şu an maşkalan bolon için zaten kâvarda atları da bıralacak saklayan ödüm de has biterdi atlara metçe oluyor maşkalama sağ olsun. Men kâvat olur halat ettim Türkmenistan'a nipçaklayan kâvat olur meni halat edenler kâvarda atlardan. Yani hani Öpa çopanın maşkalasını dağıttılar da talip seni onu o atlardan havarın bağım yok bilem yok. Başta şu yola çıkan bir oğlanın maşkalasını dağıttılar. Onun ayağına video çektirdiler. Onun gayına video çektirdiler de vara ağlap durun edip maşkalasını dağıttılar oğlun. Doğunun namartlar dedim ödünü deyip bilmese ayağına unsuna deyiyorlar mı deyip men çıktım aşağıdan. Vay. Şun yalak bir gayrat bolsa han menkinem pıtıra diýanoda görölle dip çıktım ha. Hudaýba. Öňe Hudaýa şükür. Meniň gahrymanym, meniň aýalym, meniň gelinim pastaýan ýanymda durdy, sag bolsun. Awo nälerler var, olam öz ärini itireti gelen okdur. Ýöne bu meniň uşu durmuşum. Bu meniň uşu ideologiýam. Meniň esasy maksady minnetli Gurbangul Berdimухамедовлардан dynyp ýurdy. Normalny bir parlament respublika geçirip her kim arkayın erkin adalatly ýaşamany gazanmak. Menem belki siz ýalak boşulmazdım şu pandemiýede bir insan kudamja boldy dary oňa çenden bir giden zat ýaşadym men. Ýöne pandemiýede alagada ýapdy da ýollar bolun. Maňa bir ýyl fatura kestiler maňa. Yani meňlen bilekde başgalara. Onuň men elimdäki ulonja adam, men erkek adam. Men maşkalam üçin görüşmäge de ölmäge de taýýar adam. Şonu bilen hökümetem şolara diýip bilmediler. Degen bolsadylar. Men tek bular Türkiýede men gitjek boldum Türkmenistana. Men geçen ýyl 2024-nji ýylyň başynda watandaşlar men gol çekdim. Şu Gallanjadan ýygyma gitmeň kagyna gol çekdim watandaşlar. Meni ýygyma Polşaýa berjek bolanlar ýadyňa düşýärmi Amsterdamda damyň merkezine video açıp TikTok açıp kıyırıp video çekip şu an men gol çekilgiden şu an ýygyma gitmek üçin. Yani suudun aşağı suudun çıkaran reşeniyetini yokorku suudu advokatım
apellyasiya etdi danim, dudurdu danim şey edip kaldım yani. Edilmedik bolsa gidýärdim. Gol çekdim de berdim men geçekdik. Bu näme üçin aýdýan watandaşlar? Siz pikir edýänsiňiz da nur gelmez, nur diňe şo taýdan oturur, gürler. Her zadyň bir limiti bar da, şo limitden geçýäňä. Ondan soň özümem bilemok nämelik boljagyny. Özümem bilemok. Diňe ýaşap göräýmezek. Menem bilemok. Ya men alarsyňyz, ya men siz alar ikimizden bir zat bolar yani. Ya ortalykda gan nükülür, ýurdun içinde bir zat bolar yani. Ýöne gowluk bolmaz, düşnükli zat. Gowluk bolmaz. Hökümete de gowluk bolmaz. Bulara göni puda da yetişmeýärler. Puda da yetişmeýärler şu halkyň eline galtalar. Underground 6 kino ýönerik çıkan o vatandaşlar. Şo iň soňunda kinoň soňunda Murat mı şo näme Türkmenistanyň prezidenti. Şo kino Türkistanlyk geçýär da. Halkyň eline berýärler diňe. Öldüren oklaram, atan oklaram. Halkyň eline bersen halkyň özi tütmüýde diýen soňunda. Gurban gulam serdaram şoň üçin ahranalarny köpeldik. Gelmäkä ýollar ýapyşdyryp. Şu gurban gula ýüregi wagry bilen hyzmat edýän haramzadalar, organ bol, polisiýa bol, ýöneköý watandaş bol. Sizler halk düşmanlarsınız, men size aýdaýyn. Sizler halk düşmanlarsınız. Ýüregi bilen şoňa hyzmat edýän polisiýa bol, milli howpsuzlyk bol. Sizler Allah belaňyzy bersin. Wara men bela okuyorum burada. Allah sizin belaňyzy bersin inşallah. İnşallah çağalaňyzdan görüň wara. İnşallah. Çağalaňyzdan görüň. Şudan halky şu ýagdaýa sokmaňyz üçin, şu haramlarda hyzmat edeniňiz üçin Allah can bela okuyan. Amin ýazalyň watandaşlar şu. Amin, amin. Allahumma amin. Allahumma amin. Zulmetdiýän zalimler Allah belasyn ýanyna duranul zalimdir, olam zalimdir. Allah can zalimleri yer bilen ýegsan et Allah can inşallah. Zalimlere hyzmat etýänleriň hem Allah belasyny bersin. Kim zalimlere hyzmat edýän bolsa, öýünde nahar bişirýän bolsa, işigini dikýän bolsa Allah şolaryň belalaryny bersin. Hemmesi. Allah can şu zalimlerin hemmesinin soňuny tiz wagtda ýetir ýa Rabbim. Öz duzoklarını özlerini düşür inşallah. Siz plan yapýansyňyz. Короче, ertirony galadowka başlanýarmy inşallah. Plan vardyr size garşy. Pikir etmeň. Biz göründük İnşallah belki ertir galadowka başlanýar. Edelim vatandaşlar. Açlık ilan edelim. Açlığı edelim. Bütün her yerde videolar paylaşalım. Like basmaktan çekinmeyin. Bak herkes korkacak olsa o zaman bizim ne işimiz var? Korkmak yani belli bir derecede var ha. Şu ne mesleği edaysinler de deyip hareket etmeli yerimiz ba adamlar. Ne olsa bolsun lay diýmeli yerimiz ba. Borla şu bolyanny görelim lay näme bolyan olsa. Şu bela olsa bela hoşun belany görjek diýmeli insanyňda. Ýöne şu kyn ýoldan soň ana esasy näme şondan soň gelýändir. Eşretli durmuş, bagtly durmuş. Adalet, deňlik şondan soň gelýändir watandaşlar. Allah'ın güýjüni alalyň ýüregimizde iman var. Tohum mara tohum dağı deşip çykýar şo tohum. Dağı deşip çykýar. Tohumla bolmasa. Daş nähili daş. Şonu ýaryp çykýar. Bolmajak zat ýok adamlar ýok. Hiç ýerde de bolmajak zat ýok. Kurban bu arada çok güzel olmuşsun, yakışıklı olmuşsun ya. Kurban Gülü verdim Muhammed'e. Kurbancan. Kurban Gülü diýär. Kurban Gülü yallaklara like basın diýip otyr. Yallaklar sizden basın oturup o. Eli bilen görüňizokmy, ne priznavat ediňizokmy arkadaňyz o. Eli bilen görkezip otyra, basın diýip buyruk berip otyr size. Oturursunuz çortlar. Yani. Kurban Gülü döşün gılından aylanayn Kurban Gülü. Koltuğu reksona görmedik. Koltuğu reksona görmedik. Ты кто, когда никто? Ты никто, когда ничем. Ты ничем, когда ты хуй плёт. Кто рано встает, тот первым нафиг идет. Гурбангулы Бердымухамедов. Скажи мне, кто твой друг, и я скажу, кто ты.
Gurban bolup berdi Muhammed. Talip senki doň ýa birazjyk. Ay mende internet biraz pes agam. Blokladım diýme onu. Bu wagtky arkadaşlar namat etmem ka ýaşamany hemme zat düzelen soň diýe. Wagt şolar tapwam bolmaýar men size garantiýa berýän. Birinem tapmaýan oştuň efire gelip wallan edýänler bar. Şu şoň üçin ýüzüňiz açyň diýäsler şu wagt. Şo wagt hasa bilejek. Teronu tapylarlar ony ýurdun içinde de spisek görýärler. Barlar ýöne ýöleriniň habary ýok o zatlardan. Bilejek gülüşüp, bilejek ara içişip, bilejek çüýşe çakıştyryp dost can olup görünür. Etilkün yüzüne durýan edik bolsa. Öýleriniň habary ýok tak o zatlardan. Kaka bolsun diýen ýok. Olar çünkü hemmesi maddi dostluk da. Maddi dostluk maddiyat gutorunlu gutoryanlar ýatdan çykarma. Dostluk bilen Padşadan sorapdyrlar. Näçe tane dostun var diýipdir. Taxtan düşümde belli bolar diýipdir. o zatlar o pul gutoran wagty gutorýar ha o zatlar. Ondan soň başlaýar hasap berişik başlaýar, satylşyk başlaýar, bir-biriniň ýüzüne duruşyk başlaýar. Ýöne şu halk watandaşlar siziň güýjüňize mätäç, siziň ýanymyzda durmagyňyza mätäç. Şol olanlaryň bir ýaly efir açýardylar, oturýardylar, sizler sag bolsun aýdýardyňyz, alkyş okýardyňyz. Şol olanlar üçin eger birden ertirkün Türkmenistana gaýdylşyk bolsa, siňal bir zat hereket kılan ýöredilse, gaýrat edin watandaşlar. Gaýtmana wagt bolar hemmemize. Öňünden maýdylar, duýdurlar. Eger şolar ýaly bir näme giýilse de taýýar bolun. Men size aýdaýyn. Psihologiýaňyza hemme zady taýýar edin. Hemme tarapdan taýýar bolun. Ýani tagam men size müň sanjak türkmen watandaşy şeýlerini bir köçe açyk bilsek bolly mesele çözülýär şondan soň. Müň sanjak. Nuraga. Ýygyň alyp Abdullah bilen Nur Alişeriň suraty bar ikisiniň suraty. Şo maňa urada aýdagam senne Telegramda. Bar. Talip iyi verdim. Bolly. Nur arkada yaz yürek koy diye. Ha. Arkadaňa mara vatandaşlar bir gün soraw gutormala olam ölümle. Şona bilýän, ölümlüdigine bilýän şu Allah jana şükür şu taýda deňlik ba bolmanda. Sen prezident bol, ýeşeň milliarder boldyň, trillionier bol. Paýbat şu taýda deňlik. Şola ölýän soňunda. Eýle bolýa, beýle bolýa gawra girýär, ýürügiç, Gurban ulam girýär, serdaram girýär. Girýäň da. O. Yani şunu ýazak ýoga, prezident bolýan, uluk ýaşaýar diýip ýazak ýoga, anha Eýranyň prezidenti vertolyotdan gaçyp öldi. Действительно, связы işleýänler vertolyotda da ýokmy bir işlangajygyny dadyny sypdyryp bolanamaýar. Işlangajygyny dadyny sypdyryp zat edip, ýok gidip barýar kabir, ýaňyr 100-200 kilometr geçenden soň gaçar ýaly edip bolanamaýar. Gaçsynlar o näme o bizar kime gerek şu maýmyn. Ene maýmyn, owlu kisi. Yegenler bilen bilelikde halka eden peýdasy ýok. Yani ullukan halktan alkyş alarsınız. Men size aýdaýyn ki mesele bar. Niýeti samolyotlaryň baryny analizden geçirsiňiz, rentgenden geçirsiňiz ama. Ya geçirin näme diýen ýok. Unudursyňyz da 1 aý soň, 2 aý soň, 3 aý soň. Şo wagt etdiňizden bolýar. Baduhan salamu aleykum. Tamam, hoş geldin Nuri. Salama verdim.
Salama verdim ya şuly. Näme interneti ýokma ya şuly? Ben çıkaraýyn onu. İnterneti ýok eýken ya şuly. Hey vatandaşlar, şon ýaly. Gurban uly bir wagtlar gorkusyna diýe tualetniň bu magasyna çenni gözüniň aňyny alyna çalyşdyrýar diýe gorkup. Gözüniň alyny tualet magasyny çalyşdyrýar diýer. Ýadyňyza düşýärmi ýo? 2020-de zatda çykda aktivizm zat ol şon ýaly gözüni alyp bardyr. Hiç kimden man ahranalarına çenni çalyşyp çykypdyrlar. Marlary boşadypdyr. Marlara kam anam ýok. Bilýär-de kim köseýänini gowy bilýär-de abi. Marlary boşadypdyr watandaşlar. Onuň ýöne ahranyň başlygy lewapdan gynansaňam, halaşdan mekerkiden mi? Awa. Gynansaňam predatylan ha. Öz lewabyny, lewap belaýatyny Aşgabada salanok, Aşgabadyň içine sokanok, göne şo lewaply ahranyň başlygy haramlady. Pituh, gavno, ejeti kakasy näberli. Gidýärde şular ýaly gavnony görýär. O. Öz belaýatlysyna salanok Aşgabada. Bu ejeň skenlerem gidip şolar ýaly gavnolar görýärler. Millet paraly edip otyr bolşuna da ay olar tatmy näme mi dip diýe iş alanlaryna da şeýdip Italya diýär da. Şeýdip millet paraly edip otyr kada ýene de şu öz lewaply gidip muňa ahranasynyň başlygy bolup berä. Pituh gavno. Ahranaň başlygy. Çort, trýapka. Gora ber hawa janly gora ber. Öz velayetliňi salman oturan gavnony orap bir gün seni mä ýatlanyrsyň öde. Seni mä gerek bolsun halka. Seni mä gözläp taparlar öde. O. Şuna kim hyzmat edýän bolsa Allah jan wara. Allah belaňyzy bersin o. Şu haramlarda hyzmat edýänlere Allah jan belaňyzy bersin. Men dowa okuyan şon ýaly. İnşallah şu haramlarda hyzmat edýänler şuň ýoluny türmäge wasylyp, şuň ýoluny ölüp gidin o wara. Şuň özüni. Şuň üçin. İnsoňyny belaňyza meni şuň özü bersin wara. Tagam beri otyrlay, türmäde kypzat edip bolýany ýetenlerdir. Hani no watyflar yeneler nirde? Ha bir wagtlar ölüp hyzmat edýärdiler şolara Mulikov wady. Ölüp hyzmat edýärdi. 9 ýyl 10 ýyl oturdy. İçeri işler ministri bolup. Hanal nirde? Kellesini sıyırdılar da türmäge dikdiler. Başka atlaryny, familiýasyny bilmediğim milli howpsuzlyk ministrleri, migrasiýa müdürüň başlygy hemmesini basdylar, aýyrdylar, ýok etdiler. Hani? Şu wagtda sizler näme şondan ütgeşik bolan öýdýän? Çortlar, trýapkalar, musorlar, özüni syýlamaýanlar. Minister sumoklar, hekimler basyp goýur otyrar onu sizi. Çort ýalag edip, trýapka edip, baray siktir şu taýdan dip gapsyndan kovup. O. Siz moňa hyzmat edýäňiz ha. Siz wara siz dastoyny adamlar diýäler, hakykatdan ministerler, hekimler şuňa hyzmat edýänler. Siz özüňiz syýlaýan bolsaňyz şular ýaly ýerde ýa tersine görüşdirdiňiz. Ýa-da işlemezdiňiz, başarmaýan bolsaňyz. Özüňiz syýlaýan bolsaňyz meni ara bir minister bolup oturan bolsam şuňa garşy görüşürdim barda dedim. Şuň ýalyna juda işler dedi bilmesem şu dogunyň kim ruçkam bilen şu bokurdogyny deşerdim bolýan şu haramlardan alyp giderdim ýanym bilen. Bir ýygyna gatnaşyp ýanyna 1 metr 3 metr tüýüşüp bilsem bolýar maňa. 3 metr tüýüşüp bilsem bolýar. Yo bir görsem bolýar, gözüm bir 10 metrden görse de bolýar. Bir daha barardım. Ýani şu haramlardan alyp giderdim. Minister bolayın, hekim bolayın. Ziyan yok kim näme diýse şonu diýsin 20 milyon soň ser ona erkek adamdy şol gowy iş etip gitdi şol näme etdi diýip iňe şeýdip ýatlardylar. Bir wada erbede çıkaran orlar, eýden orlar, beýden orlar. 20 ýyl 30 ýyl geçenden soň adamlaryň akly ýeterdi dänim bilerdiler. Ýöne şu haramlarda
başka türlü ayırıp bolanok. Halkam gorkya, ministerlerim, milli hopsuzluğun işyerlerim, siz daýyn bara, yurdun içinde bolup ýören zadyň 10 istesini bilýäňiz. Biziň bilmeýän zatlarymyz bilýäňiz. Nähil jinayetler köpelipdir, owurluk nähil köpelipdir. Nähile paraxorluk gidip dur, nädip adamlar gaçyp ýör. Sizler biziň bilmeýänimiziň 10 istesini siz bilýäňiz ara. Sizler näme üçin hiç sad etjek bolaňyz oý? Organyň işgärleri, oglanlary. Özüňizden talkow oglanlar bara distribusiýona. Bilä bolu. Birazajyk özüňiz sylaň oýun bolmanna. Bir edip görün işiňiz halka ziýan o siziň o bara. Halkyň düşmany şol adam. Halkyň peýdasyna boljak bolsa halkyna serederdi. Halkynyň arkasynda durardy. Biz hem sag bolsun aýdardyk. Meniň bolmasa alyp bermedigim ýok şol adam bilen. Wezipe paýlaşylman edem ýok şu zatlary. Halk üçin adalet üçin edýär. Näme üçin eden ýok işsat. Organlar, polisiýanyň işgärleri, milli hopsuzlygyň işgärleri, prezidentiň ahranasynyň oglanlary. Sizler daýyn her gün görýäňizler, muny, oglany. Näme üçin siz şoňa hyzmat edýäňiz? Näme üçin halka hyzmat edeňiz ýok? Näme üçin edeňiz ýok? Aýdaýyn da. Yo, yekece halka peýdalýaryny aýdyňa şol adamyň. Tabletkadan doldurmadymy ýurdun içini. Yegenden üstü bilen. Halky zäherlemedilermi? Ya welaýatlary aýra-aýra etmedilermi? Gowda atmış olat. Daway gow bilen erbedi, onu gürleşeliň. Biz belki gow diýen zadymyz siz üçin erbetdir. Siziň erbet diýen zadyňyz biziň üçin gowdur belki. Daway näme gow, näme erbet? Gepleşeliň onu. Yani bir ata öz çağalaryny birini söýüp birini söýmese erbet bolşy ýaly. Bir prezidentim bir welaýatynyň halkyny gorap, galanlaryna mara baro nire etseňiz şoňa öýdüň o ýurdu taýkadiň o diýip oy salmasa, işletmese, ýaşatmasa fakta hemme kişi belli şol Aşgabatda propiska bolanok, işlejek bolsaň kyn, ýaşajak bolsaň kyn, jaý alyp bolanok, gezip bolanok, ýön azar berip durlar, hani sen propiskaň wamy? Gowy minni şo. Aýdaýyn maňa gaýrat ediň, näme gowy, näme erbet men biläýin, belki men bir erbet diýäs bu zatlary bize. Ýöne gowy ýolýan bolsa onu gollaýyn menem gurban bolan. Korrupsiýa we olşuny hazinany boşadyp gatyr. Ýaşajyk student gyzlamazy zorlap gezip ýörler, öz ýanyna getirip. Bu zatlar gowy zatlarmy belki ýa. Aýdyňan men bilim, belki men gowy bilen erbediň tapawdyny bilýänler. Gowy bolanlar Android gowmy ýa-da iPhone gowmy, Apple gowmy diýilen ýa zat däldir ha, bir köre mälimdir, näme gowy, näme erbetdi. Näme gowy, näme erbetdiňi bilýänsiňiz ara, näme üçin muňa hyzmat edýäňiz? Näme üçin biz döredik onu? Eger hemme zat gülýäli bolsa, nädip biz döredik? Biz nädip döredik hemme zat gowy bolsa? Nädip şunça halk şol efirde oturup şu zatlary diňleýär? Nädip şuna geldik biz? Şunça adamlar gelip dertlerini aýdýar. Nädip bolanlar bu zatlar hemme zat gülýäli bolsa? Tutuş dünýä üstümizden gülýär apar. Serediň aýlaňyza beräňiz o. Tutuş Türkmenistan'ın üstüne dünýä gülýär ara. Aç YouTube'a yaz Türkmenistan'ı, yekece normalni gow material video yok. Luboy blogger'ın ki İngilizce, Fransuzca, Orsça, haysyn atjaň oly diňe ýamanlaýarlar Türkmenistan'a. Bir görüňä bir serediň adaşda görüňä, ýurdumy maskar etdiňiz ara. Ýurdu maskar etdiňä gurban uly. Atalowul Berdimuhammedowlar binamyz ýüzsüzler, eşek sypatlar. Ýurdu maskar etdiňiz siz. Bollunny gidin zaybal sizden halk. Real naýjan sizden zaybal emmekşi. Sizin gadagançylyklaryňyzdan, sizin iqtisadiýetiň enesini uğranyňyzdan, hemme zadyňyzdan nägile. Gümüňiz çekin o bolly. Öňe şunu halk edip bilen ok, organ işçiler size görkezme men şu zatlary. Halk edip bilen ok, siz ediň o, onu gaýrat ediň o. Bir adam ýeti o, bu ýekaje nujel içiňizde erkeňiz ýok, bir sany. Nujel bir sany erkeňiz ýok o. Ahranasyna,
Nujel bir tane erkeğiniz yok. Hemmeniz galı boy mu yaşalar yani? Çort mu? Hı? Ayrın olsun, gayrat edin, yok edin şunu, bidar olsun, o halk bidar. Ölmöňü dileýän o Hudaý we Gurban Ulsanam serdaryndan bidar o sizden o. Hudaý we bidar. Ölmöňü dileýäsiz bara. Tutuş halk dileýär. O min diýe tutuş men şu dilegime tutuş ýurt 6 milyon halk dileýär adam. Şonuň içinde birem gowdat dileýän o. Meňe firma gelip bol eýle-eýle gurlaýanlar zakaznoy adamlar. Halk däl olar. Organda onnomunda işleýän şahlar, kazýollar, göt berenler. Olam her ýurtda batagam. Haýsy ýurtda jelep ýok-aý. Olaron bolmala bolmanam. İnşallah ölsün. Dileýär hemmemizem dileýär. Amin. İnşallah dileýär. Yani ullokan alkışal ýara şunu edip biljek adam. Realna. Şunu edip biljek adam ullokan alkışal ýa bara. Hani maňa diýýäňiz, ay biz peşgazatlary güýmenüsimiz gelen ok wagt aýrasynda. Ana serioznu zatyn ha? Biriňiz ahranik bolup görsiňiz, biriňiz minister bolup görsiňiz, biriňiz ýene bir zat bolup görsiňiz. Ýokmu bir atwerkajyk ratçaga ýanyňyza salyp bilen, omy ýanyňyza bir zat etmek isleýän ruçko da ýetikleýär. Şu ruçko bar bloknotda, ruçko. Bloknot ruçko. Ýetik şol ruçko. Ruçkaňam şey nemesini şey basýan bolun uşaga çykýa ýetik şo. Ýöne edeňizde konkret nedin? Ertik gün gürlä ölmesin şo. Zaybaly edaýdyň ay dowunyň başymyza gelen bela bolaýdyň ay. Daşynnakylar ýerine goýan ok, tutan bolýan, bastıran bolýan, oňa pul berip, muňa pul berip, biziň pulumuzy gaýtam öz bäkbiden ulan aýlanıp ber. Giden olup interneti kontrol etmek üçin bir giden tehnika abarudyny alyp bermeý. Onuna gitmeň dogan öýümiň ýanyna köprüň bilen bir sanak plita ýere gaçyp oňa da bilen ýolka dikip goýýarlar. Git şonoň ort. O bolan içinde bir giden köpürler döwüp ýatyr, kanallar gazylman ýatyr. Ýollar asfalt däl, batka bulaşyp şonoň ort. $1 milyon gidip bolguty zatlara berýänçäň gavno diýsäň. Ejeň pulum ol. Ejeňden galdym o saňa pul. Halkyň pulu. Haram pituk dowunyň keyin. Men ýigrenjem boljak gerek bolsa şu halk üçin. Şu halk üçin ýigrenji bolmana da taýyn men. Ýöne ýürgüş seni aýyrýar. Şu haramda postuňyzdan aýyrýar. Baranyň olup, zadeden olup. Türkmeniň halkynyň puluny keypede aýlanyp ber. Halkam sizden mara birazcık oyun aýaňda, sizden birazcık bir tijen aýaňda. Göne halis bir ýöne bir diňja haw, sapsym ýöne bir. Bir şutaýyň şeyden de bir impuls berer, iňulmany, impulsam bereňde wa. Bular ýalan bolmaňa haw, ýegenler kän aýlanyp ber, eden edip ber. Olary da çäre görüp bileňde. Şulaň bir ýüregine gork salyp bileňde da bara. Gıydlamızı tutup zorlap ber bolun erkeğimiz yok ýaly bizim bolup berşimiz lay. Tok keten içine de 2 tane 3 tane horoz var. Bir horoz bir artık mazrakda adedi berse erik horoz gelip şoňa topulýar haw. Haýwanlaryň dünýäsinde de bar o şozakly onlaýyn var ki. Bir horoz eden edip berse beýle horoz gelip topulýar şoňa. İkisi urşýarlar şo taýda. Bizde şolam ýok, biz şolar ýaly din aýtdyrsa. Men bu derece dinanlar töýdem mokdum ara. Men kim diýe o orram özüne sor orram som diýär. Menem özüm ostýanna. Bardyr biz ýaly men ýaly bolanlar diýip. Ejeň bile näme üçin döremediňiz ey men ýaly biriňiz. Men Türkmenistana wagtym. Wagt biriňiz döräýmediňiz da men ýaly biriňiz daşynda. Ejeň kim kança kak görkezjegän men ýurdun içinde. Yegenlerden başlaja bolan. Yok da ýöne, yok. Men ýaly biriňiz döremediňiz, halky şular ýaly agdy birleşdirmediňiz, etmediňiz. Men Türkmenistana wagtym ýokdy da, men 2020-de Türkmenistanadym. Etmediňiz da. An haýny
Yuwaş ekrana çıkanlar tutan olup, çağıran olup, şeyden olup yor. Vatandaşlar ayağa kalalım. Davay. Häzir kalalım. Men çağırış edýän vatandaşlar. Ayağa kalalım vatandaşlar. Aşgabat, Mari, Balkan, Levap, Daşow ayağa kalalım vatandaşlar. Sizin için görüşen oğlanları Türkiýeden tutturup otyr şu haramlada galyboy. İkatan götü okullarını gorkan olsak ölölüň doğunuň, köçede ölölüň ýöne. Yatakda därler. Ayağa kalalım vatandaşlar. Maňa ejeň amına diýip söýüp görünür. Siziň hem ejeňiz sikeýin. Düşdüňizmi? Men ejeme ýetgenler. Siziň hem ejeňiz sikeýin. Düşdüňiz? Men ejem ağlajagyny siziň ejeňiz ağlasyn. Men ejem tagam dünýeden ötdi. Maňa ejeme hiç adam edip bilmeýäňiz. Olaýam Allahyň goragyny. Düşdüňiz? Ýöne bir halk ayağa kalsın, doğunuňyz kim bir tutup sikjek, ejeňiz kenin ýallakylary bilen bile. Haram ejeňiz kenir. Ýöne siz suwda da ýetişmeýäňiz. Köçede ölýäňiz adam, mara. Zaýbal etdiňiz o doğunuňyz kim götü okullan 5 manat gazan ýasyp, şoň arkasynda durup, şunu gorap. Ertirkün hökümet çalışalarında biz sizi aç koýjak diýeňiz o. Hemmekşe deňlik bolar diýýäs biz. Ya biz gollanlary gow sereder arkadaşlary kösäs diýeňiz o. Poha onuň tarapynda durýaňyz. Oturda götüňiz sanym. Halkyň tarapyna geçdi. Ayağa kalayın vatandaşlar. Davay häzir kalalım. Türkmensana şu wagt näçe? 2 bolup 3'ten işliýär. Galalın vatandaşlar. Ayağa kalalım. Gerek bolsa men yeni video çekeýin. Çağırış edeýin. 2 gün soň, 1 gün soň, 3 gün soňuny ýa-da şowuny tapagy ýok. Video çekeýin. Galalın vatandaşlar. Bolan ok watit. Oğlanlarım göýberen oklar vatandaşlar men size aýdaýyn. Göýberen oklar gynan sagam. Belkem şular ýalar etsin diýip edýärler Türkiýe hökümetem. Belkem siz galyň diýip edýär şu zatlary. Birleşýän edýär. Belkem Türkiýe hökümeti bilen Türkmenistan hökümeti öz arasynda oňşonoklardan hem öz arasyndaky hasaplaşyp bilmeýän zadyny halka etdirýärler şeýdip. Çıksınlar diýär belki, ayağa kalsınlar diýär belki. Türkiýede ondan bunun ayağa kalaryň peýdasy ýok. Aşgabatda galalım. Alo. Vilayetlerde Aşgabatda ýöräliň hemmemiz. Mari, Balkan, Levap hemmemiz ayağa kalalım. Ýöräliň Aşgabatda. Köşke tarap. Köşke tarap ýöräliň. Galalyn vatandaşlar sizin için görüşen adamları beýdip bir allar oturmalyň. Görüş ýitileşe we has görüş güçlenmesek de soň sizin öňüňizde çykjak adam tapaň zok, men size aýdaýyn ýene bir tapar. Sizin öňüňizde soň çykjak adam tapaň zok, şu ekrandakylar ýitirseňiz men size aýdaýyn. Ondan soň o izah alyp geplenlere de hiç kim üns vermeýär men size aýdaýyn. Her kim ýurdu terk edip taşlar ýurda gatçar ondan soň. Taşlaýardy. Başaşak gitsin aýdýar. Galalyn vatandaşlar ayağa. Bir gedegem şuňa çenni galmadyk. Türkmen halky bolup galmadyk şuňa çenni bir gedegem. Bir gedejik galaýalyň. Adamlar. Menden öň biriňiz dören bolsaň men galjak hoşon men etjek siz etmeýän bolsaňyz. Men daşary ýurtda ýöne şu wadyny. Men Türkmenistana watym ýok düşün ýazar. Ijin haram dogunuň sken göt bokulardan gorkýas, ikisany göt bokulardan. Halk size garaşya, organım hemmekşem siz köplük bilen galsaňyz, sizler köçän dolursaňyz wara vatandaşlar organ sizin tarapyňyza meýli tinlik bilen geçmäge taýýar. Siz ýok meýdanyna. Bularam biýdar, organam biýdar, milli hopsuzlugam biýdar, ofitserlerim biýdar, hemmekş biýdar şu wagt. Ayagalygyny iş taşlaşyp daşary ýurtlara gidip oturýarlar. Ýurtdan gaçyp oturýarsyňyz, men sözüm ýalan bolsa gidin goňşularyňyzdan soraň öwreniň. Näme üçin adamlar işden çykýar? Näme üçin daşary ýurda gidýär? Näme üçin öý satýarlar? Ýurtda gap barýar çünki ýurt. Yalanmy vatandaşlar? Daşta öwreniňizde görýänsiňiz da her kim işden çykyp gidip oturýar. Görüp oturýarsyňyz şu zatlary. Ýene de ýurdun dagany görüp oturýarsyňyz.
Şu zatlaryň hemmesi bizi haklı çıkarýar aýdan zatlanmaly. Şu organ işgärlerim bizar. Bir sizin meydana çyksaňyz, sizin tarapyňyza geçjek, sizin işiňizi aňsatlaşdyrjak bir gitene adamlar bar. Ýöne sizler galaňyzok. Sizler bir üýşüp bileňizok. Bir meçide baraňyzsaň, bir üýşoňyzsaň bir ederim käňiz diýdim. Men bir Hudaýdan gorkýan, galandan gorkamok diýen adamlar. Bir da ederim käňiz diýdim siz. Esseňiz siz edersiňiz diýdim. Görýän bolan biziň ateistlamyz, biziň musulmanlarymyzdan beter musulmana gaýtam. Ateistlamyz, Hudaýa inanmaýanlarymyz beter gaýtam, batyra gaýtam. Görýän bolan. O meçide var, namaz okan bolýaňyz, egilen bolýaňyz, Gurban ulaga edekkese oňa degilýäňiz. Gaýtam ateistlamyz, Hudaýa inanmaýanlarymyz has batyr hereket edýär gaýtam. Görýän bolan, haýtysy musulman, haýtysy kafir düşünmedim mene. Doğru maçtan. Meçide atlayanlarımız kafir mi ya da gatlamayanlarımız musulman mı? Gaýtam şolar has batır hereket edýärler ha. Ara içip öğrenimiz has batır hereket edýär gaýtam. Özün gelip bilmän, wagt men Türkmenistanda bolan bolsadym şu zatlar, şu hereketlere men ýaly, nur ýaly girem çykyp görän bolsadym men özüm organizowat etjek şonlay. İjin 5 tanesine özüm amal gidýän şo taýdan. Alyp giderdim. Şo wakaňam daşary urtlaryna çykmagyna da üpsünem ederdim üstesine. Video ýazga alardım gerek bolsa. Çıkarardım ýöne. Şo wakany hökmany suratda tutuş dünýä jemgyýeti eşder ýalaga ederdim. Şoňa degişli külçowy işler ederdim ýöne. Näme üçin edeňiz? Meňe diýen bolýansyňyz, meni Mar welaýat ol Gorad dele çağıran milli hopsuzluğun işyeri ve adına aýtmady näçe edek sorasamam. Bir san kommentariýam üçin çağıran gavno. Milli hopsuzluk maňa internetde ýazan adam üçin çağıran. Şondan sorap bilersiňiz, aýtdymmy, aýtmadymmy? Öldürseň öldür, men şu ýeriň aşagyna gömýän aşonladym ýan diýen adam men. Düşdiňmi? Bilip bilmän men barada wywyt çykarmaň, men tanaman, ýurdun içine nähili öz mark. Gaýsy, onsy, monsy hemmesi bilenem. Yer gelende diýşen, tanaşan aýdan ýerim kändir. Adalat ýokmy? Meňa geregem de o ýaşaýyş. Düşündiňizmi? 40 ýyl maýa gezmeýän men. Geden geçsin onu. Başaran geçsin. Mena başaram 40 ýyl maýa gezmäni. Başaran geçsin. Utonun gezip bilýän bolsaňyz özüm 40 ýyl maýa gezip bilýän bolsaňyz. Mena gezem mok. Düşdiňiz? Ölýän ýöne gezem mok. Bam soraňyz. Iki tarapymam deňledim. Bela bolsa bela şolay. Türkmeniň çöregini özüm gazanyp ýdim, geçpi. Düşdiňmi? Türkmeniň çöregini özüm gazanyp ýdim. Maňa ýatan ýerimden çörek beren ýok, gaýta men çöregimi elimden aldylar. Çöregimi özüm gazandym. Men ýüzümi tonduryljak hökümet ýok o taýda. Ýüzümi tonduryljak watanam ýok. Düşdiňiz? Nollon galdym men, nollon. Çaýam edindim, maşinem edindim. Ray Nuri, köşüş Nuri. Gowma. Nuri, köşüş. Zaýşkyr gowda daýlar. Boljak. Näme olaň tutular ne özüň, näme ýany ýaly bolýarsyň. Men ne özümden görýän ýaly boldum şu wagt. Türkmenistana dowda etdiň. Türkmenistanyň Tuwaç gerekedin gurrun şoňa durajaň. Han dowduk dämi ýaşy? Ýa-ni Şoň nämesi cennet ýa-da Yok, cennet. doğru. Ne olur mu? Ay, bir sapar, bir zadu köşanı var, hiç olman köşanı yok. Göre oldu no. Nämesi? Ya, tüngay bu Türkmenistan'da yaşam. Yani, Nämesi doğulmadık gelyen, açan yaşam. Haýsy ýerine umalam, haýsy köçe. Doğulmalar, maydayın yekekin. Haýsy köçäni umalaýdany? Luboy köşesi. Yok, rahat yokmuş var sayılır. Mesal üçin Gagarin köçesi bar biziň owamyzda. Şonu öýünmi? Gyýşyk-myşyk, çakanak çykony. Sen Siktir. yok, sen demokratiya esçek bolsa. Sana ýaşuly, sen demokratiýa, Amerika bar gurban ullan sonra demokratiýa. Sen ýalar sikibem duramok. Maňa akıl bermeden ay köçäni urýar diýär.
Öwrýäl köçe wag bolsa öwüp bereýin. Türkmenistanyň köçe dediň Aşgabatdyna barat däle düşdüňmi ýaşok. Sen ýaly ýaşoklar sikemem düşdüňmi? Siktirip gelip bilýän özüňem. İçin gençler çöptüğü zayalar neden çıkýan da ýaşoklar, musurlar. Kurban bolýan källeri kösesene kösäniň öwre, bolonna öwre. Köçäni we diýär ejen. Maryň haýt köçesine ujo Aşgabatyň diňe iki tane Aşgabatyň köçesi var diýip şonu goýun men. Tarapga dogunyň kenler. Intäp ömrüne bir gedek asfalt görmedik köçeler var. Ömrüne bir gedek 33 ýyl garaşdyrlyk aldyk. 33 ýylda bir gedek asfalt görmändir. Nämetini goýun meniň? Ýaşça traktorlar ýerse o akoplar içem suwdan nolýar. Şonu goýunmy? Hawa Göktepe bilen Aşgabatyň arasyny oňordy, arkada şäheriniň köçelerini oňordy. Hawa özüne gerek ýerine etdol. Gavno. Predatel, halk düşmany. Näme mardaklarda, näme ya lewapdaklarda näme alyp bermediňiz bar o? Olaryň köçe dämi? Olaryň adam dämi? Ya watandaş dämi olar? Ya Balkannaky ya Daşowy ýol. Ya mary ýol, tawtawar ýol, guşky ýol, olar adam dämi? Olaryň köçelerini oňormalyam onu. Huý pilot. İçin güdün açık gelseňiz lan arkadan wara taşşaklygyny içecekler yüzüňiz açyk geleňe mundan bele. Sizler wara özüňizi bagtaýyň o men sizi efir alanym üçin. Düşdüňiz? Mundan bele size ornam ýok, adam ýok. Saçyk gelip bilýäňiz. Yüzüň açyk gel. Adyň belli bolsun, meni ýaly bolsun. Yüzüň belli bolsun, adyň belli bolsun. Ondan soň gürleşeli. Bolmasa siz ýaly huý pilotlar pulun karşılığına satılyan şlükolar köçede de kano. Düşdüňizmi? Şlükodan tapadyňyz ýok. O köçede durup özü predlagat edýär tenini. Şo şlükodan tapadyňyz ýok. Gelip ýaňdan biri öz öýüniň adresini, telefonyny berip otyraş taýyp gelip o. Men arkadaşyma da diýmän diýen bolup özüne sinkoklanmagyny isleýärmi? Ya bir hökümetden bir aljak bolýarmy, gazanjak bolýarmy? Men plani, ine meniň nomerym şu, ine men Hitrovkan 71-nji jaýynda ýaşaýan, näme men arkadamy degmäň men diýen bolup özüni reklam edýär şlüko. Maňa da sinkoklaýyn diýdi da. Yüzüň açyk gel onu. Yüzüň açyk gel. Oy, näme gadansan gadanla ýöne halkdanam gadan bir azajyk, ýigrenç gadan, halk seni tanasyn. Ýergüç bir gün seni suutnama hökmünde yüzüňe basarlar ýaly. Çünkü men YouTube'a goýan soňunda. Durýa olam arhivde inşallah. Başka vilayet maşinler däl, adamlarynam salanawa. Maşin bolýan adamlarynam salanawa bular o. Ýok 50 manat tölemeli propiska üçin näme 3 gün wiz almaly? Näçe gün wiz almaly? Aşgabatda gitjek bolsaň. O временный propiska durmaly. Näme? Näl zatlar çykarpdyrlar o. Janyňyza berekeller, hemme zada şyda otýarsyňyz ya. Janyňyza berekeller. Näme goýsalar çyda otýarsyňyz ya. Näme gadagan etseler. Näme üçin etmeli şunu wapşe da diýilen soraw ýok kelleňizde. Iýjem näme üçin etmeli wapşe şunu. Näme üçin biz şulo görüşmeli. Mafyalara yönelik dören o vatandaşlar hökümetin şular ýaly zulmundan soň mafya dörýär bilýärmi şonu? Mafya bolalýan onda, iýen özleri ýaly bolalýan. Rastak Ýewropa, Amerika döwletleri dymýan bolsa, don mafyaçylyk oýnalyň. Edeliň onda. Ziýany ýok. Ýewropa döwletiniň şuna çenli Türkmenistana garşy bir zat gürläni göremok mena, ne Angliýa, ne Fransiýa, ne Germaniýa bir zat gürläni eşitmok. Amerika döwletiniň Trump'yň bir zat gürläni eşitmok. Bir Biden diýdi. Türkmenistan artyk demokratiklaşmaly zat diýdi Joe Biden. Bir şo diýdi o. Trump'ın haç geldi. Hiç satýan oklar, hiç eden oklar. Senatorlar gürläni ok, parlamentde hiç gürüňden ok. Adam hukuklar organizasiýalar da muwatyr. Türkmenistana gedek gelse. Da onu mafya bolalýan. Çünkü
Bundan başka wykit kalmadı vatandaşlar. Wykit kalmadı. Yani sanlyk bilen saýlaw bilen aýryp bolanok, halk aýaga alyň diýip bolanok, onda mafiýaçylyk oýnalyň. 2-3 biri gelin mafiýa bolyň ejeň. Burun o polisiýaň jazasyny keteliň, burun o prokuroryň jazasyny keteliň, burun ýene bir sana haramdadan jazasyny keteliň. Men polnu dobro berýän şol zatlara. Ejeň basyň doguny. Samolyodun uçlangasyny goparyp bilen spesialistiňiz bar, onu edin. Ay bir 2 saatdan, 1 saatdan yer bilen salamlaşyp biläjek ýagdaý edin. Ýöne bir daha edeliň. Ýöne bir edeliň. Rastak biziň aktivistlerimiz bir-birden şeýdip tutup äkide oturýan bolsa edeliň watandaşlar, edeliň. Başka çıkalgamız ýok çünkü mene göz görteli turmaýyp, göz görteli ölüp gidip ya tutulup gidip oturun demän senariýany görürsüm gelenok. Mene görürsüm gelenok. Rastak Ýewropa döwletlerim görülemejek bolsa, Amerika döwletlerim, Human Rights Watch, Amnesty, olar şolar bular basyş etmejek bolsalar, işleşmäge dowam edip "Salamu alaykum" diýip gaýtam $3 milyard, $4 milyard berjek bolsalar oňa. Onu da vay mafiýaçylyk oýnalyň, mafiýa bolalyň watandaş. Mafiýada ýönerik dörenok hiç açanam. Bir diýmek bir kemçilik bar ýurtdaky döreýe. Emmedat diňlik adalat bolsa dörenok kowadarlar. Men prezident bolýan döremeýän, näçin döredeň? Organizasiýalara ruhsat berseň, adam hukuklaryna söz atdyň ruhsat berseň. Men häzir şu wagt aşa reaksiýa bildirýän bolup bilerin. Bul anarhiýa bolan üçin. Häzir suud kadyet bilen bir zatda edip bolýan, o etjek bolýan. Aha, suud kadyet bilen Alişer bilen Abdullaň halat edip bolan o. Suud kadyet bilen Alişer Abdullaň halat edip bolan o. Ya beýleki olanlar wa türmede oturanlar, olar halat edip bolan o. Hani Ýewropa suudy, hani Amerikan suudlary, ya bir Türkmenistana burada ettirip biläjek zat ýok, hiç ýyl elimizde. Bolmasa men etjek şo ýollary, kanuny ýollary ýöne ýok. Beýditen men prezident bolmak islegimde ýokla ýok ýöne. Aýdýanlar indi Gurban ulyň ýerinde bolsam, Serdar Tüplüň ýerinde bolsam, has başgaçarak bolardy we ýurt gowy ýaşaýyş bolardy. Näme üçin eden oklar? Edip bilmeýärler. Çünkü wagtynda owurlyk etdiler, jenaýat etdiler, tenderlerde oýnadylar. Olaň üstü açyljaga. Bu zatlaryna talip video çekip aýdyp berip otyra. Bu zatlara hasaplar ýöredilip otyra görýäňiz. Nirden bilýäs? Ýurdun içinden bilýäs şonu. Şonu ýurdun içinden bilenimiz üçin. Şu wagt aýagallygyna taliba da atak edýärler, maňa da kanalymyzy ýapýarlar. O Amerika şikayet edýärler many. Maňa Hudaýa şükür hiç kim gelenok. Maňa şu wada çene şuny çenni galanca hökümetinden ya bir ýerdenem plan edipsiň, plan diýipsiň ya näme edipsiň diýen ýa. Tanýarlar bular. Bular meniň günlük durmuşymy hemme adam bilýärler ha şeýlede. Meniň ýeri gelende bir tanca garynjany ynjytmajagman bilýärler. Ya garynja. Şu görsem basamok şonu. Ayağımda gör. Ayağımı basacak yerime teredip ýörýän ýöne şu görsem basman geçýän şonu. Ya başka bir mörmöjek tapagy ýok. Talip aýtjaklaryň ýok bolsa efir ýapjak dostum. Yani men watandaşlara içiňiz gysmazlyk üçin açamok bu efiri. Ýalňyş düşünmän. Sizlere dogry mesaj berendir diýip umyt edýän. Eliňizden gelýän iň kiçijik mümkinçilik bar bolsa ulanyň. Organam bolsun, başga bol, administrativ işini işleyen bol, ministerlikde işleyen bol, tapagy ýok. Ulan. Bolup biler misal üçin işleyen edaraňa ýertir serdar atasy gelýär, ol gelýär. Ulanyň mümkinçiligi tapdyrma. Edeliň watandaşlar. Goý doganyňyz ken gorkusundan wara ýeke ýalyň ýaşap ölüp gitsinler. Hiç kim bilen salamlaşmakdan gorkun ondan. Peýdasy kän watandaşlar. Gatul peýdasy bar şoň. Edeliň şonu. Tagam gorkundan şunça ahranik saklap,
Velayete gelmeke bir gününden yol saklap, yol yapıştırıp şey dip berler. Gorkman toň edýär şonu. Tagam gorkup berýär. Sağlygyňyz Talip, aýtjak goýjak zadyň barmy Talip? Hökümet ýallaklary sizler tanamadan zat etmesen alamok efire. Nur aga. Şu wagt çykartdyryp otyryň. Ertire taýýar bolaň ey, haramzadlar. Siz dünýä maskara etjek. Erkek çapkanada. Çapkanada otyryň mährum vatandaşlar. Men sözümde durýan inşallah. Ertir bütün dünýä bilir näle haramzada ýygyny. Türklikli suratam bar, onam çykartjak. Maskara etjek seni gurban goly. Ey haramzada. Oglanlar tutursyňyz gelýärmi? Geçmezler. Tiň iç agryňyz bolar men. Eyvallah. Allah erkasın Talip kendine. Oglanlar sizi ýalňyz goýmaz inşallah. Aýdyň şolara sabrly bolsunlar. Soňguç ýyly ýanyndadyr. Bir gayrat haramzada. Bütün dünýä tanadyr sizi. Garaşyň ente. Ey! Talip sana golluk berýän egindeşler illeşdirmeli. Gatti gowa adamlardyr. Men şolaryň hemmesinden Allah razy bolsun diýen diýmek. Şol adamlara Allah ýalkasyn. Şolary ýalak arka tarapda, sahnaň arka tarapynda golluk berýän egindeşler illeşdirmeli. Allah ýalkasyn. Ey gurban goly itiň bara garry köpeňi. O itiňi maskara etjege ertir. Awla oturany. Görüň ay, mundan ýok edilmedik zat edijek. Ay haramlar. Aşly grewi. Telewiziýa hemmesi geljekdir ey. Serediň ey maskara boluşyňyza. Ertirler şükürli aş grewine bolmasa ertir ulan edeler. Başlaýasa aşly grewine. Bolýar. Arkadaga şol zat. Çıkmayaça pul çıksa da can sağ olsun oğlanlardan gymmat del. Hemme taraplyň ýanynadyr biz bar oğlanlar. Bolýar. Ýaşy, sağlygyňyz onunla watandaşlar sağlykda görşeliň. Aýdylan zatlardan mani çykaryň, dinlemäň, bu ulaňyzdan gerip mundan çykmasyna mani çykaryň, hereket bolsun. Herekete de bereket Allahyň özi berer. Esas hereket bolsun. Çanyňyzdan doýup özüňiz asyp görseňiz käbirliňiz aýna. Men aýdýany özüň asyp görýän çaň şunu ýaly peýda bolar, işediň bolmany illeşdirmemiz üçin. Ona maýa daýan ýok. Bilmedim ýani. Nähilek nemede getip görseňiz ruhy ýagdaýda, oňa da düşünip bilemok käbirliňiz. O derece ýagdaýda bolsaňyz nädip muňa garşy, çünki seniň özüň asmana getirdi ýurt. Biliň şonu. Sizi özüňiz asmana getiren şu hökümet şu gurban bolur, ýatdan çykarmaň şonu. Şunuň alyp barýan ýalňyş siýasaty, ýalňyş politikalardyr. Özüňiz asmana getirdi. Mert boluň biderek. Özüňiz asmaňda, özüňiz asan gaýtam dowdoklukdur. Bir zat edik gidiň bolmaly. Edip gitmäge olur ýa taýyaram bolsaňyz. Janyňyz sag bolsun. Allah can aktivistlere azatlyk, erkinlik maşgalalarına gowuşsunlar inşallah diýip wagtda. Sağlykda görşeli. Sag bolun.